Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 10-njy sentýabr hepdeniň ýekşeme güni. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň Demokratik Platformasynyň kanallaryna. Şu günkü biziň temamyz soraglar we jogaplar. Men ýalňyza çykyş etdim, şol çykyşymyň 2-nji bölümi. Hormatly vatandaşlar, gelin siziň ýazýan ýa berýän soraglaryňyza men jogap bereýin, siziň pikirleriňizi ýa ösdürin ýa-da öz bahamy bereýin we Türkmenistanyna bolup geçen zatlar gysgaça sert geçelim. Hormatly vatandaşlar, ine birinji soru, ine maňa bir vatandaşymyz aýdýar, birinden eşitdim. Ola ýanky biziň bir aktivistimiz aýdýar, aktivistimiz aýdýar şeýle dip. Murat Gurban şol bir zat aýdýar. Gaýtalap mene göresmem gelen ok, şol öňkülük. Ine şol ýalda diýär, mümkin doğrudur on diýen zady. Bu hakda söz ýok. Ýöne men развлекательный kanallar, siziň ýanky sizi güýmemek, gyýgyryp geplemek, bolmajak zatlary aýtmak ýa-da bir başga bir zatlary gökürmek ýok. Bu siýasat plaşatka. Siýasat meýdançy diňe siýasat hakynda, Türkmenistanyň halkynyň durmuş hakynda aýdylýan ýanky kanallar. Egerde siz özüňizi güýmejek bolsaňyz ýa gyzyklanjak bolsaňyz siýasat bilen ine berdi. Başga zatlar gyzyklanjak bolsaňyz, ol ýüri türlüşden Hollywood kinolaryny görmäni görkezýän saytlara ýa-da Hıdyrov hakymlaryň saytyna barmaňyz şol sizi güýmär. Biz berde görüşýäs, biz berde halkymyza düşünjeler berýäs, biz olaryň aň düşünjesini östürýäs we biz konstitusiýany we konstitusiýada haklar ýatdyrýar we biz görüşmäni adamlar çagyrýar we şolaryň görüşjek bolýar. Bul uly mesele. Bul edermenleriň, bul bir wyjdanly adamlaryň ýoly we işi. Hemmeleri bu kanal ýanky kabat gelmeýär. Egerde biziň halkymyzda edermenler, gahrymanlar, wyjdanly adamlar köp bolan bolsa, onu biz bu zatlary çykyş edip aýtmadyk. Gynansak da soňky wagtlarda ataly ogul ikisi kezzaplar biziň Türkmenistany, gözel Türkmenistany gara dünýä öwürdiler. İçinde bir topor pullarymyzy ogurlap, tegi baýlyklarymyzy ogurlap, diňe kezzaplar öňe çykaryp, wyjdanly arasa watançy adamlary ýok edip, hiçra getirmän gaýtyp olaryň üstlerine kezzapları kuşkurup, diňe ýallaklary, kezzapları we özüne wepaly adamlary üçüp, Türkmenistanyň ilatyndan identifikasiýany aýryp, halkyndan identifikasiýany aýryp ilat ýasadylar. Ine şoň üçin biz görüşýär. Ine gelin men şu pikir aýdyn, şo bir zat aýdýar. Meniň size bir soragym bar. Türkmenistanyň grajdanlary kim? Diňe Murat Gurbanow ýa diňe aktivistlermi? Ýok. Elbetde biziň hemmämiz. Biden, Amerikan prezidenti Türkmenistanyň grajdanmy? Ýok. Macron Türkmenistanyň grajdanmy? Ýok. Ukrainadaky edermen halk Türkmenistanyň grajdanlarymy? Ýok. Gırgızlardaky öňe çykýan adamlar Türkmenistanyň grajdanlarymy? Ýok. Onu biz näçip özümizden garaşman bu göresim gelen oklay içimi syýalay muny serdip aýdylan zatlar diýmek siziň ýüregiňize basan ok, diýmek kelleňize, beýniňize täsir eden ok, diýmek siziň galasyňyz gelen ok. Siz Amerikan synçypyny seretjek bolup geçen wakalar. Siz taryhdan gyrada durjakdy. Taryh şunu kotdan geçen soň bagtlyk bolanma, ýeňişden gyýjak alma diýýär. Siz Türkmenistana barjak bolýar. Mümkin olammy dogry pozisiýa, namartrak bolsaň o dogry pozisiýa, ýöne hakyky türkmen bolsaň o pozisiýa näde olur? Şonuň üçin biziň aýdýan zatlarymyzy biz aýdýar, halkyň aň düşünjesine ýetmese, halk hereket etmese, biz onu gaýtalamaly bolýar. Başgaça düşündirmeli bolýar. Käbirine düşündirmede gün düşünýär, käbirleri ýanky başgaça düşündirmeli bolýar. Ol bir. İkinci, biziň düşündirýän zatlarymyz Türkmenistanyň alýan maglumatlarymyz günne kanunlar bozulyp düşürür aýtyp gelýär. O näçip aýdýar, dinamika diňe ýokarlygyna bar ýa, diktatura diňe ösýär, kanunlar diňe bozulýany biz görkezmeli. Şonu görkezýär. Şu görkezilmede sizi görüşe çağırmada, siz egerde hereket etseňiz,
Koşulyanız hareket etmedin. Kırda dursanız siz Amerikan finçası olyanız. Eynekli duran. Ya da yoğurun aşağını bukulup gören, pul kadın gören, kezzaplığı üstüren bir vatançı olyan. Yine şu yalda atları min belirlek geçmeli olyan. İnni gelin güvne degi meşekten qırağa çalayın da hakikata teredelim. Näçip biz hemmelerden hemme dağda garaşýat ýöne özümizden hiç tat garşamak. Biz özümüz hereket etmeýän soň hemme dağda imsin oturan soň ine şuňa geldi. Inne bir hereket etse ay diýeni gyzykdylýarlar, görüşmelär, oňa işe gitmelär, pul gazanmallar, dogunardan şuna pul bermelär, restoranda oturmallar ýa kep çekmelär. Yok bu yol kıyınlayı biz. Başaramadan şunu yapıyoruz. Yok Huday da lazım muvaffak olacak geldi. Kevgiler bundan metanamar öňe çıkan adamlar yekilýärler. Oho hükümet sana vatanın önümü diye men ýaňa barsam menim bol. Huday da lazım maňa jaň etme. Utunçsuz bir haýalar. Şu adamlar bizim aramızda. Türkmenistan'ın içinde taşındı. Anladın? Gizlenip yörenler. Gizlenip yörenlerin. Utandırmı şu öňe çıkıp öz vicdany, öz hakikaty üçin, adalaty üçin görüşýäni. Diýmek sizin ýa vicdansyz, namartlar topar köpeler. Diýmek Türkmenistan ýitirler. Ulçuluğa atarsan. Ine. Biz öz identifikasiýamyzy etmeli. Biz Türkmenin kimdigini görmeli. Diňe ikisany kezzap ataly ogly däl. Kezzap bolsa Türkmenistan'ın içinde görkezmeli. Eger Türkiýede bizim halkymyza bir zat degen bolsa, biz şunu görmeli. Eger de başga döwletlerde Russiýanyň prezidenti Putin bizim halkymyza oýnajak bolsa, onu da diýmeli. Biz gahrman halk. Hökman öz ornumuzy yerimizi almaly elimize. Biz hemme daha ýitirdik. Näme etjek bolýar ikisany kezzap ataly ogly. Bular bizden bilimsiz, haksız, hiç daha aktif bolmayan, bir-birini yigrenýän, bir-birini agzybirlikden aňyr geçen, gollamayan, bir-birine garşy uruşýan, ýöne hökümetiň üstün öňünde ýallaklap pul zyňyp duran ilat ýasýarlar. Ine şu ilatdan teýwalyklaryny ogurlamak, haklaryny ogurlamak, dipgilep geçmek, ýegenleri bizim gyýlarymyzy dogurlamak, çağlarymyzy dogurlamak ansat düşýär. Ine şunu şuraya biomassany ýasajak bolýar. Men şunu size ýetirjek bolýar. Şoň üçin eger de şu boljak bolsaňyz dowam edin. Yok men türkmen, men ata babalarym içinde, tohumum içinde men edermen, men öňe çykaýmaly. Men hemme tohumum maňa bir baglap dur, öňe çykaýmaly diýseniz öňe çykmaly. Ol akylly sıran bolup, bir zat bize aýdan bolup, bir bolmajak zat ýa bir kiçik problemany galdyryp bizim üstüme töhmet atjak bolup, bizim ýalňyşlyklaryny köp ýöne bizim esasy atdyrmy. Hakikaty, adalatlyga, kanunçylyga görüşýänmiz. Hawy bizim kiçik ýalňyşlarymyz köp. Elbetde biz tanqid etseň diýjegini edip durmaly. Ýöne ondan zat ütgän o. Ne sende, ne bizde, ne halkymyzda. Ine şol ütgär ýaly näme goşunt goşýan bilýän bolsaňyz goşmaly. Ine Türkmenistanda diktaturany ayırmak kimin işi? Türkmenistan'ı üstürmek kimin işi? Biden'ın işi mi? Macron'un işi mi? Ukrayna edermen halkının işi mi? Kırgızların işi mi? Ya Türkmen halkının işi? Şonu bana yazın komentarına. Türkmenistan'ı üstürmek, devletimizi basıp alan banditlerden azat etmek, o dine bizim halkımızın işi. Biz öz jogapkärçiligimizi bir yerine atsak hiç tat bolmaz. Biz öz jogapkärçiligimizi almaly. Bizim grajdan jogapkärçiligimiz var. O näme? Konstitusiýany ýöretmeli. Kim bolýan bolsa ýüzüne aýtmaly. Sen konstitusiýany bozýan. Egerde hukuk gorýan gurumlar konstitusiýany birinji bolýan bolsa, olar tutup ursaňam az. Aýtmaly näme bolýan? Eger sen dinlemän, sen urýan bolsa, sen goranmaly şol. Anam Türkmenistan'da konstitusiýa işlenmek. Näçip? Türkmen halky isleýän o konstitusiýany işleýänini. Türkmen halky jogapkärçilik alan ok. Türkmen halky jogapkärçilik alandan, konstitusiýany işledenden parajyk berip, tanışmansına jam edip, çözünü gowy berýär. Bunu düşünen ok.
muht çözülýän zatlara pul töläp ýetýär. Onsoň Türkiýe gidip işlemeli bolýarlar. Onsoň çağırar üniversitede haljak bolsa kardanmaly bolýarlar. Näçe bu zatlar etmeli? Üniversitede institutda muht girmeli. 100 000 adamlyk bolsa, bizde 200 000 çağa bolýan bolsa, 200 000 çağa var instituta girecek. Onu 2 hesse kaldırsın okulun yankı müçörünü, o taliplan. O bizde bu näde? O prezidentin jogapkärçiligi talep etmeli. Näme biz pul vermeli çağımız okujak bolsa? Näme bilim el yeterli ýagdaýda dämişmi? El yeterli ýagdaýda ýöne para horlar, şonu ýürüýte, yankı bir de el yeterli däl ýagdaýda edýär. Bilim olar pul berýär, şolum el yeterli däl ýagdaýda bolýar. Şoň üçin biz öz problemamyzy özümiz çözmeli. Biz jogapkärçilik almaly. Prezident bolsun, bolýan kanun ýüzüne basmaly. Konsul bolýan kanun ýüzüne basmaly. Kastiýetmen çykýan armatur bilen maňlaýyna bermeli. Ine şu ýal halk bolsa, şu halk edermen halk bolar, hakyky türkmen halk bolar. Ine Ukraina şeýle. Hekimleri musun kapagyny açyp içine salyp ýapýarlar da bütün halk bolup üstüne urýarlar. İnneki orta çıkan hekim bolup oğlu anarda dursun. O keza Berdi Muhammedovlar anarda durun. Halk näme diýseler. Edem oňa näçe bedeli? Hekimleri barsak iksan port payı çyksa gorkup ýatyr. Oturursun meşrut. Näme bolýar oturup? Hiç adam olmaz. Bizim oturup gördük. Amerika'da da oturdum ben. Köçüldüğünde beni sakladılar, akıttılar. Oturdum, bir tutkudan sonra gurköldüler. Hem de doğurken bağışlandık koyuyordular. Bir nemede izolatorda oturmak, adliyede oturmak, bir ulu cenayet işte öyle. Vaxtdan hiç oturursun. Administratif, yani çare. Çeker, neyim çekme. İyiler, beylik, halklar, adattığın almak için üyelere can veriyorlar. Oturur, gerek olsun. Şunun için Türkmenistan'da da oturdum. Haklarını koru. Çıktı mı? Değil ha. Ölüyen yok ha. O düşündürüyorlar, o aydiyanlar, pozisyon aydiyan. Adam öldürüm o, adam Allah'ım o. Benim haklarımı koruyan, şu haklar bozuyorlar deyip aydiyan. Ahir, bu korkup koyuyorlar. Şunu yazayım. Şunun için bizim özümüzde, hem de jogapkärçilik özümüzde. Biz şuları isteýär, şunun için bolýar. Ay biz isleýän okmara daga näme deri? Edilmeli zat köp, aydyp dil şüýrak etdi. Edin o. Näçe wagtyny ýaraýdyp gelýän, noýabrda biz çalyşjak. Her adam 2 adama jaň edip aýtmaly. Şu ýal çalyşmalar bolýar, taýýar bolun diýip, adamlar galsa sizem galyň diýip. Kim aýtdy? Näçe prosent adam bizi görýänlerden aýtdy? Näçe prosent adam bizi görýänlerden başga görmedikleri düşündirip şulary haýyş etdi? 2%. Näçe öz doğun arnaşyna pul berýän jaň edip aýdamok. Biz diňlänok, pul bermän. Ýolunu kesitlen de ýolunu urukturun. Pul bermän, iý bermän. Aýdym düşündürün, enatan bolsa da düşündürün. Onun için türme bakanoklar. Şeýip döýle. Näçe ine ýazýarlar, ay doğru diýen marada inni bir näme etmeli? O aýdyp gelýär. Birinji adym. Her adam 2 adama aýdýar. Video paylaşın. Doğun arnaşyna jaň et. Eýýäm şu iş bir kalyk işmi? Edem bu. Şunu etmeden ikinci etapa geçip bolan o. Aydınlı edem bu. Men öňüm aýdýardym, Türk milletiniň identifikasiýa diýmek. Beýlik halklardan tapawut häsiýetleri ýitip gitdi. Beýleki iň erwet halkynyň içine erwet gylyklaryň häsiýetleri bizim halkymyzyň 100% halkyna sirtip ötýär. Ýallakçylyk, övmükçülük, bir boş övmükçülük, para vermekçilik, hakikat aýtman yalançylyk, biriniň üstüne hat ýazmakçylyk, bir topar agentler var Türkmenistanyň içinde. Adamlar şuurlap ýörler, utunman. Entek bir-birden olan işlerini görürüz, bir-birden. Näçe bolýar şu zatlar? Täze biz işlat diýen dokşolara. Tutup maňlaýyna bermeli, näçe şeýle diýerler. Amerikada bir tane konsuldan bir port özü oňurmaýandan 40 ýaş öýde bir 30 000 adam var. Hudaý öledin diýse bük edip ýörler. Amerikada ýara zatylýar.
Amerika Dubinka var. Çıktı Pavaroda yerine kirletine halta edip 2 Dubinka versem Türkmen halkından korkmasa men zat bilmedim. Ukrayn halkı şey derdi. Men size şonu edin diyemok. Yine şonu kadar barp bileceğim dedi. Görkezmen şonu. O näme komandı ve dediler Hudaý oladym men bar yani. Kim ol? Bize hizmet etmeli adam. Bize gysya olur ay nämemiş $100 köp däýärler diýip taşlaýarlar da şoň hizmet edýärler. O zaman näçe düzelsin? Näçe biz öz jogapkärçilygimizi etmän gaýty bir ýylyň jogapkärçiligiini edip onu ýallaklap öz pulumuzy goýup Amerikan hökümetini allap onu pullaryny alýar. Näçe biz Amerikan hökümeti bize dastoyna iş veren mümkinçilikleri işlep nalogunu tölep bu kezabada otur yerinde diýip bilemez. Biz azat döwlet diýilýär. Bir zat diýen bolsa şo ýerde Amerikada suwda gidip çüýlesem bolýar onu. Gitmez. Näçe super atmaska men doğun garyndaşlarym oňalar basyş ederler. Anäme aktivistler ýok boldan açdylar. Ya aktivistler zombilermi? Ýok, olaryň doğun açdylar. Orum görüşe ýüzlerine açyp görüşe. Sen haçanla öz hakyny goranda sen opozisiýoner bolamok. Şonu maňlaýyňyzda ýazyn. Şu konsulawaryňyzda ýazyly bolsun. Men hakyny goranda men opozisiýoner däl. Şol ukap dursun şol adam. Başlar etme. Biz opozisiýoner. Biz her sözümizde Gurbanyň bilen Serdaryň maşenlikdigini, kezzaplygyny ýüzlerine aýdýar. Siz aýdanlar. Siz hakyny gorýar. Näme gorýar? O köyüne atmaskalar in aýtma. Men maşgalan batyş edýär. Kim diýse, men öňümde maskara bolýar şo. Gürlemäň şoraya. Ýadymdan çykaryn diýip. Maska yüzüme açyp bilemok, men halkyma nime garnaşyma basyş edýär. Oturuver 30 ýyllap maskaly. Utanok maskaly çykyş edýär. Watandaşlar men näçe bu zatlar diýen indi biz hakykata seredýär. Ýalňyşlykmy? Ýalňyşlyk. Bolanokmy? Bolanok. Biz gullarmy? Biz gullar boyun almaly. Biz edermen halkmy? Edermenimizi ökülmeli. Bolunny. Şoň üçin ýene bir aýdýan edilmeli işler. Birinci, her adam 2 adama Türkmenistan'a jaňa dep aýtmaly. 10 aýdan soň şu dünýäde Türkmen bolsa her adam 2 adam aýtmaly, şonlarla haş etmeli. Seneminni her adam 2 adam aýtmaly. Birinci, Türkmenistan'da çalışmalar bolýar. Halk ayağa alýar, halk ayağa alanda senem çykyp bolýar. 3 tane söz diýmek, şonu eden zok, elimizde yara alıp, ay yara almasak bolanok. O, söz diýilen zok. Yaraga aňyrda dursun. Söz diýilen zok. Şondan başlan. Ine men bir misal getirdim. Men kiçikem aç gorkýadym. Oňa öz gorkyň ýeňir ýaly bir mekdebiň daşynda pajaryň leýsini satma böküp ýeter ýalanda uly bolmam ýetip bolar. Şoňa taýak-paýak goýup minip dagyrda galyp öz ýanky nimämi ýeňdim. Gorkyň ýeňdim. Şu ýaly ýeňilýär gorky. Hereket edip ýeňilýär. Hereket etmeseň gorkyň ýeňip bolmaýar. Urulyp görmeli, oturup görmeli. Onun üçin seni türmäge basanoklar, bir oturursun bir 15 gün, 15 sutka. Gatyýdy bir şart bererler. Gaýdyp etmedi. Boldy. Şondan gorkup, uly zadyň fantaziýasyny kelleýäňiz etip, ay gyrarlar, basarlar, tohumyny gyrarlar. Oho, para gorlar, şeyden oklar. Kezzaplar tutanlar. Siz näme etdiňiz? Adam öldürdiňizmi? Ýok. Maşençilik etdiňizmi? Ýok. Öz haklaryny gorýan, konstitusiýada ýazyly. Opozisiýoner däl, zat däl. Şonu okyan bolsaňyz, oturun size şu zatlarym az bolup geçen zatlar. Viza aňarda dursun. Türkmenistan beklemeli, size bara arkaňyza araba goýup işik ýaly işlemeli Türkmenistanda. Şoňa elterler. Anam. O men niýetimde şoňa barýar. Haçanda men şonu diýende menem maşoň içinde pikir etmem. Men daşynda durýum. Indi Türkmeniň identifikasiýasy ýok diýenim näme ol? Biz indi bir urup çykyp bir dünýäde öz halkymyzyň içinde birek-biriginde öz doganlaryň arasynda görkezmesek bolmaýan gahrmançylyk. Biz ýitikinde otyr. Biz ýöýte arada salýarlar, neşe salýarlar, ýalakçylyga salýarlar, ýanky
diktatorlar vepalıkçılığa salýarlar. İstenik zady salýarlar bolan ýöne wyjdan, hakykat, adalatlyk, kanun, watançylyga salmaýarlar. Her zady edýärler. Bir topar ýa-ni kezzaplar, absurd edýänler, ay ýok gözel ýaly, gül ýaly Türkmenistan diýip hem özlerini alýar hem biz alýar. Ol öňe çykanlara da ay siz watanyny önükler diýerler size. Özleri diýenok. Ine olur diýe, ine hökümet size karşı görüşür. Hökümet kim banditler? Elbette görüşüp gelýär, görüşüp gelýär. Mertlerçe görüşýär. Eger de meniň aktivistlerim Gurbanul Serdar we Kezzaplar bolmasa biz utordyk ýa. Gynansak da olur başga tarapda. Bizi gollanoklar, eger şolar bizi gollanmasa biz utordyk. Olur mertlerçe görüşýär. Biz bolsa mertlerçe görüşmän, mertlerçe gizlenýär. Şonu aýtjak bolýan-da. Inni Türkmenistanyň esasy iki sany atyly oğlun, kezzap maşennikleriň, syýasy maşennikleriň işi näme? Türkmen halkynyň identifikasiýasyny aýyrmak. Türkmen halkyny östürmeliler, yol vermeliler, bilimler vermeliler, cemiyetini yıkmaly, haklaryny ýok edip, şolary ýa hiç wagt haklaryny ýatlama diýýär, urup, gorkuzyp, gyryp saklamaly. Türkmen halkyndan pasif adamlar ýatatmaly. Ýa hiç wagt özüne aňarda dursun, döwletiňe aňarda dursun, watançyna aňarda dursun, goňşysynyň çağlaryny aňarda dursun. Özüniň haklaryny, badygyny ýatlama diýýär. Bolmasa men ýalňyz aýdyp geçdim. 57 sany bizim canýal ýaş çağlarymyz öldü. Türkiýede. Men wagt gaýtdym şöyle madarçylyga. Aýda gutdum. Juma tapary bilen. Hani ene talary? Näme baranok türkü? Hani men çağam öldüm bir ýere. Kim men saklasa gyran. Ýa-ni nimeti bilen otlan, jaýlar bilen otlar. Bu näýdi? Näme otyrsyn? Sen näme enata dämi? Oňa dogumlary ýokmy? Gyýr erkek dogumlary. Ya olur näme yetim malmy? Ölünne yetim bolaýmanymyşmy? Ýok. Hani olaryň aýatlary, hani olaryň sadakalary. Hani şoýra baryp, ýa-ni bir şolaň jaýlanyň ýerine bir özüňizi ölkezmäge Allah badyr üstüňize. Ýok. Talipler ülkütdi, şoýal ýa-da. Ölüp durular, şoýal enatalar gidilip ber. Men düşünem o. Bir identifikasiýa aňyrda dursun. Türkmen ady bize münasip de. Biz münasip de şu Türkmen adyny. Anladın? Özüň seredin. Türkmenin üstünden bütün dünya gülýär. Ol prezidentin döwletiň üstüne. Indi Türkmen halkynyň üstüne başlar. Anladın? Ya biz depip şuraya bizi pazor edýärler, bütün dünyada bizim üstümizden gülýärler. Ine şol haçanla bizim üstümizden beýle halklar gülünne sen hemme ýerde, hemme dünya bilen uruşmaly bolýan. Şu dünya bilen uruşmaly ýaly. İki sany, bir sany tohum bilen, ýa-ni bir sany maşga bilen uruşar ýaly. Hemmemiz galsak şuraya gaçky diýär. Edem o. Ýalňyça bir kommentariýada gowy ýazdy. Şey diýip, ýa-ni vatandaşlar biz bir maşgaladan halk bolup gorkýas diýip ýazýar. Gaty dogry berler. O ýanyna kezaplary ýaraşýardy. Alman hakkalyk bulup gaçýar. Ýitirim bolýar. Ine şu kezzap tohum alar. Onun tohum diýip bir 6 adamy. 3-4 sany ýegeni ata bol, ýa-ni maşennikler. O gyýzoglara gaçky diýär. Ine şulardan gorkup ýaşajak bolsak, ýaşamady. Ine şoýaly aýdyp geçjek bolýan, bular nira barýa, ataly ogul nira barýa. Bular öýlerini paşa bellemek üçin bizim toprağımızı uğurlajak bolup Türkmen halkyny ilat edip, ýa-ni şu toprağı hiç kim görüşüp bilmedi ýaly, hiç kim ýa-ni aýtmady ýaly agdy bir etmän şunu pytradyp ine edýär. Haçan men 9-njy ýyly konstitusiýany ütködenne 2020-nji ýylyň 20 sentýabrda ine ütködýä 14 sentýabr galalyň diýende imsim oturdyňyz, üstümizden urulmaz. Haçan biz aýdanmazda, şular güýçlenýär, prezident wezipetini güýçlendirip
bu milli geňeşiniň wezip ýolbaşçysyny güýçlendirip şo wezipenem ogurlar şol. Hemme zat basyp alar şol. Öz oğlunu getir diýenimizde inanmadığımız gülüňiz. Inni bir aýýatydy. Şular paçalar var ya, bizim toprağımızı madarlar, çağalar, maşgarlar, jaýlarymyz maşinler bilen ogurlanýar. Şoňa barıp otyr. Yeni mi otursaňyz? Ol nime Allah şans berýär diýerler, size şans berdi. Bizim hemmemize şans berdi. Aktivistler çıkıp düşündürdi. Çeýnep aglyma sapdy. Siz işitdiňiz. Siz hereket etmediňiz. Diýmek, şo toprak, şo döwlet, şoňa biz münasipdir. Diýmek, şolar dogrudan almaly, paçalyk geçirmeli. Ya olar mertlerçe uğraşýar bize garşy. Biz şoldan galýar. O ringe çykýanlar. Bize erlerini sallap dur, bizden bular hezil edip, 2 bolup, milyon halkı urup durlar. Mertlerçe. Biz şonunça bolup bilemiz, şol 2 sani, süpük, A harpyna şermenine, özünü umut bilmeyen, narkoman, psihik taýdan kellesi giden, bir görüş başlasan derrew erek giden adamlar garşy görüşüp bilemiz. Sebäbi biz ilimizi galdyrmany gopýar. Inanyň, şu durmuşda, TV gaýlarlar ogurlanyp duka, bularyň öz tohumy, gudolar, gaýynlar bilen, ýegenler bilen baýap duka, halkymyz kösenip duka. Pudoklaryň ýolbaşçylary, gadyň, niwtiň möçberini köpeltmeliler. Her zat etmeli, azaltmaly. Näçe gad, näçe niwt çykyp satylmasa, şonça bizde galýar, halkymyza galýar. Şonu alad etmeli. Tehnologik problema döretmeli. Ýok bolsa da döretmeli. Bizim halkymyz eger özüni ýanky kast edýän öljek goýan bolsa, barten otda nemäni transformatory, şu Gazastan transformatory otda tur goýarlar ýaly. Görköz badyňmy. Viza aňardan dursun, ýygyňyzdan ylgamasa men zat bilmedim. Bir aýlap emhemen pitirdir, hem ýerde ýaryp başargyny bol, ýygyňyzdan ylgamasalar, viza aňardan dursun, ýollar açyp prezident o aýlmasa men zat bilmedim. Nan. Näetdir ýanky Rahmonow, täze gelen Mirzoev. Rahmonow. Kaşgadarýyny gyzyp başlady bolýan, tuğlar ýardylar bolýan. Hem ýerde deşik zyndylar. Ýar. Ilgak geldi, näme bolsa edeniň agyr ýaşaryň diýip aýtdylar. Äbelnäme? Lewaplar ýaşaýan, işleýän inženerler öz halkyna namart. Marlar, hökümetde işleýän hekimler öz halkyna namart. Ukraina halky bolmasa, eýem şu zatlar edilerdi. Eýem prezident aglap halkyny başlamasa bolardy. Ene onun identifikasiýasy. Yararsız, dünyada 2-nji armiýa başçykdylar. Biz o 2 san süpük diktator oňurlandy. Şoň üçin özüňizden görüň, ertirki günü paçalyk bolsa, men size aýdýan. Allah Taala şans berdi bizim hemmemize. Aktivistler çıkıp düşündürdü. Eşitdiňiz, wagt boldy, protest abýewlad etdik, çykmadyňyz, näýeligini bildirin diýdik, etmediňiz. Pasolsta barmadyňyz, konsulsta barmadyňyz, aeroportda barmadyňyz. Hemme şanslaryňyzy ýitirdiňiz. Ay, gyzykly Murat Gurbanow men näme? Kino görkezeno, şutka edeno, gaty ýaran o Kydyrov ýaly. Ýanky nimedir o? Biz adekvat adam. Biz düşünýän adamyzy anyk düşünýär. Inanyň, harizmatik gygyryan adamlar, giýitler, şol ýaly adamlar urguluk etilmez, halk kırar. Biz sizin aklyňyzy adalatla çağırýar. Biz siz adalatla çağırýar. Adalatly ýolda gitmeli. Sizin Ýewropa döwletlerinde haýsy bir prezident samçykýalygy ýok diýer. Ýok. Arkyny gürleşýär, pikirlerini aýdýar, diňe pikirleri öňürdi. Hemme pikirler galdy. O gygyryndan pikirler ötken ýokdur. Gaýtyp pikirler ýanky ýumulýar. Ine men mysal getireyim. Senseyim maňa diýerdi. Haçanla tehnika edende, şu tehnikaň içindäki ýalňyşlar görünmýär. Ýoşet gör. Görürsiň işlemek tehnika. Şol biz gıyırıp, yani yanlışlarımızı gidilip, başka da aksent verip,
hakykatını gıran açıyor. Yok. Hakykata gönüsür edip mert durup biz öňe gitmeli. Başa açıyor. Biz devlete topar bolup sizi hemme zady agzymyza çeýnäp düşünürdik. Beýlik aktivistler, beýlik liderler, beýlik apasanýarym aýtdy. Hereket bolmaly. Şuny çeldi. 10-njy sentýabrda protesta çykmadyk. Protesta gelmen gaýtyp aktivistlerin üstüne, devletin üstüne gülünkiş bolmaz. Ay hiç kim yok, lay siz boş gurulýaňyz. Biz boş gurulmadyk. Biz A harpdan ya harpyna çelli jikmejik hemme zatlar etdik. Gurumçylykly. Halk islemedi. Biz mecbur etdiler. Diýmek wagtda. Inni Türkmenistan 18-nji asyra barýar. Öz ýoluny, ýani şu 18-nji asyr ýoluny barýar. Özem iň erwet ýoly. 18-nji asyrda da bir akylly türkmenler bar bolmasa, akyllyrak giden bolsa, şu iki sany A harpyna şermenler idiotlar diňe gödökçilik bilen, diňe gödöklük, bihetbetçilik, ýani biwjdanlyk ýol bilen barýar. 18-nji asyr. Bunun barýan ýeri ahyr kunokda dogzak. Halkymyz üçin, bular üçin dogzak däl, bular üçin cennet. Şonu düşünün. Konstitusiýanyň biz indi häzir haýsyny okuda geldik, men size düşündirjek serdim. Şu hiç şart etmeyen haýsyny okutdy biz häzir. Konstitusiýanyň 9 ýerek üýtgetdi, prezident we halk geneşiniň ýolbaşçylygynyň haklaryny güýçletdi. Hiç şart diýmek. Özü gelip halk geneşiniň ýolbaşçysy boldy. Bir kanun ýagdaýda. Hiç şart diýmek. Öz oğluny bir kanun ýagdaýda halkdan saýlanman, ýani seçlerimizi oglap prezident etdi. Biz oturduk. Türkmenistanyň hemme wezipelerini, esas wezipelerini öz dogunarnaşyna paýlady. Otyr. Biz şulardan bir zada garaşýar. O bular ýani nemsler ýaly akrujat etip barýa, basyp aldy bizi, akrujat etdi. Indi biziň diňe ýarak mümkinçiligimiz galýa. Ya turular patlamak, ya kompresor ýarmak, ya da yarak almak. Başga ilajymyz ýok. Galy instrumentler adaly sebäbi bular bizi gawadylar. Garanky tamyzal swedi öçürdüler. Men şonu düşünjek bolýar. Men size gidip o gaz stansiýasyny partlaň diýemok. Ýöne Ukraina halky şonu ederdi. Men size yarak alyň diýemok. Ýöne Ukraina halky yaragy ýeriň aşagyndan tapardy. Siz iş gerek bolsa ýeriň aşagyndan tapýaňyz da, siz bir zat gerek bolsa ýeriň aşagyndan bir zat tapýaňyz da. Ýöne gerek zada. Sizin wagtyňyz ýok. Siz işlemeli, ýer depmeli, birine hyzmat etmeli gulýaly. Türkiýe gidip giýje uny biriniň önüne ýaşamaly. Sizin wagtyňyz ýok. Wagt durmuş üçin wagtyňyz ýok. Eger wagtyňyz ýok bolsa wagt durmuş üçin, wagt durmuş hiç wagt gelmeýär. Onu padarka berýän ýok bu dünýäde. Jan berip, kan döküp gazanyp almaly. Pikir etme, ay men jan dökörün beren gidermi? Ýok. Senin adyň taryhda galar. Senin bütün tohumyň, geljek tohumlaryň sana gowunup gelir. Sen ýatlanar. Hökmanty uratdy. Pikir etme. Şonuň üçin şular biziň döwletimizi ogurladylar. Wezipelerini ogurladylar. Indi döwletde Türkmenistanda bir kanun ýa bir karar çyksa, diňe şurun kararlar, diňe şurun üçin kararlar, Türkmen halkyna garşy kararlar. Ya bular terediň o tarapynda, bular güýçlenmese biz güýçlenäýmeli. Tered de neutral bolsa bular ýykylýarlar. Şoň üçin bize garşy bular mertlerçe güýçli görüş barýar. Men şonu size ýetirjek bolýan. O Murat Gurbanov ay öňkünatlara ýadat dip men şu pikiri size ýetirip haçan siz taýar bolsaňyz biz täze zada geçilýär. Men şu pikiri ýetirjek bolýan. Şoň üçin şu bir zada gaýtalýan aňyzda galy. Birinji bilen aňy düzeltmeli. Aňy düzeltden soň herekete geçmeli. Intek aňyz dogry däl. Aktivistlere watan dönükler diýen. Aktivistlere watan dönükler diýen botlar, kezzaplar, rejim işleyen agentler bolýar. Onun kanallaryny otyrsaňyz. Men düşünemem. Onu diýmek intek informasiýa namaly bilen zok. Şoň üçin biz gaýtalamaly bolýar. Intek siz informasiýany bar ýerine bilen zok. Şoň üçin men size aýdýan, bizi görýänler ýaýradyň şu informasiýany. Paýlaşyň videolary.
Eger açılmayan olsa can edip düşündür şoňa. Galsa oýuwer. Ine men size bir näçe okutdyk aýdyn. Haýsyny okuda biz geldik. Gurbanlyk 2020-nji ýylyň sentýabrynyň 25-nä konstitusiýany ökretdi. Imza oturduk. Öz prezident haklaryny we halk geňeşi döredip we onuň haklaryny ummasy güýçlendirdi. Imza oturduk. Özüni bir kanun edip halk geňeşine agda edip saýlady. Imza oturduk. Halk geňeşini geçirip ýygnakda bir kanun ýagdaýda özü alyp baryp özüni halk geňeşine ýolbaşdy edip belledi. Imza oturduk. Deputatlarym imza oturdy. 2022-nji ýylyň 10-njy martynda biziň setlerimizi uğurlap öz ogluny prezident etdi. Imza oturdy. Serdar Berdimuhammedow biziň aýal gyýlarymyza konstitusiýon haklaryny bozdy. Karar bilen bir topar gadagançylyk etdi. Imza oturdy. Hatda öz aýal gyýy maşgalarymyzy gorap bilmedik. Han türkmen halky. Näme çykmady öňe? Näme diýen sen? Kim sen? Biziň aýal gyýlarymyza hemme zat gadagançylyk eder ýaly. Käbiler diýer, ay, Muradaw kütünçlik köp, o köp, o köp. Ine gadagançylyk edildi, adaldymy? Elbetde ýok. Bul şoňu göreşmek instrumenti däl, bul biziň halkymyzy mundan meter azatlykdan mahrum etmek instrumenti. Tapawyny bilen ýokmy? Ine derdiň tapawyny. Köçede barýan maşgalan bilen. Maşgalan kündü däl. Saklap, han dokumenti, han nemesi diýip sen aýalyň kanun bolýar. Utunuň okmy? Kim olar? Bir polisiýeski kanun bolýan zombi. Gurbanguly bilen Serdaryň itleri. Kim olar? Näme olar? Sen maşgalan bilen baryny sorýa. Sen maşgalandan dokumenti, senden dokumenti, nikah hatymy. Näme sebäp? Nirde var şu realdat maskaraçylyk? Hiç ýerde. Näme ýegenlerden toranok, näme dogonlardan toranok. Gudolardan, gaýynlardan sorunok. Diňer türkmen halkyndan sorýar. Sebäbi imza otyr. Maşyny var ýa öz hususy ýa-ki emleýäňde ýapyk gapyly. Hiç kim içine girmän haky ýok. Kanun bolmasa. Sen saklap sorýaly, ýanynda aýal kim? Ay kim bolany saňa näme? Ýok, aýalyň däl. Aýalym hani görkez dokument subut etdi. Konstitusiýada ýazylmış şol ýok. Oň dil görkezmesi ýa elinden çykan karar Serdaryň ol togalap bir ýerine soksun. Haky ýok. Kanuny o karara biz ýa-ki boyun eğmeli. Imza otyr. Biziň aýal gyýlarymyz bar ýa, maskasyny aýryp dodoň okudýar. Utanç dämi? O prezident türkmen halkyna bulaýan edilýänlerden utunmaly adam, utunmagy aňyda dursun, gyýgyrýar. Çüýlen, beýdin, eýdin diýip gyýgyrýar. Haramdadylar o halkyň düşmanlary, watana garşy, halka garşy görüşýär. Putin bir zat diýse, anaň türkmen halkyny hemmeni gyrmaly amasa gyrýar şunu. Diňe bize goşun berip biziň güýjümizi ýetenok diýerler. Halkyň bähwidini, watanyň, ýurdun bähwidini, döwletiň bähwidini gorajak adamlar ýok. Öňüm goranok. Ola özüne milli lider, ýani Niyazowyň haramdadanyň elini uşap ýören. Bulun bolsa hiç wagt işlemedik. Biz ýaly ne kredit alyp gördi, ne işläp gördi, ne potrotçylyk etip gördi. Hiç tat etip görmedik. Kakatnyň haram pullaryny ulunan adam. Muň bar bilýän zady boýnuny soguran. Ine şu polisiýa boýnuny soguran diýse, bulan basy edýär, olam gelip sen aýalyna, gyzygyna, gyzygyna, çağına diýär. Imza otyr. Bolmasam şeýle. Olar bize garşy mertlerçe görüşýär. Koronavirus ýok wagty ýollar bir kanun ýapdymy? Näme etdik? Imza oturduk. Aktivistler çykdy, taýyr etdi, beýikler üstüne güldi. Oňurdunuz. Pasportlary uzaldanlyk, watandaşymyz Türkiýede mejburi ýagdaýda bir kanun illegal edip ýaşadýar. Näme diýär? Imza otyr. Gidýär, o bir öňüň ortulmayan konsul, paraxor, türmede oturmaly adam, mümkin atu jazasyny almaly adam, kastiýetli çykyp biziň watandaşymyz bolsa, 3 sanatam çykyp edip, ay ýalan ýüzlerini kratka çaldy. Hydyrov ýaly. Niye var ya? Halkın hani ağabey? Halk hemme zady bilýär. Hani?
Näme şolaňyz şol adamy? Näme üýüşip baraňyz? Siz näme adamlar urup ýörsiňiz? Näme boldy size diýip öz konstitusiýon haklaryňyzy goraňyz? Jogapkärçiligiňizi öwrkeňiz. Wagt biriň haka aňyrda dursun, öz haklaryňyzy goraňyz. Halkymyz Türkmenistandan çykma diýýärler. İçki deport döretdiler. İçinden ýanky bir ýer çykjak bolsa migrasiýadan ruhsat almaly. Migrasiýadan ruhsat alýaly. Ol migrasiýa diňe daşyryndan gelýän daşary ýurtlar adamlar kontrol etmek üçin saýlanan. Ýok, bular ýürüýte türkmen halkyny kontrol etmek üçin Palistan, MHM'den daşary ýene migrasiýonly gullugy döredip, onu ýa başlar edip halk kontrol edýär. Nirde başlıyor? Hiç yerde. Näçip? Imsi motiv. Dım motiv. Serdar Türkiye vizası Türkmenler gitmediler diýip Türkiye batış edip viza girdir motiv. Näme diýär? Imsi motiv. Bolýar. Serdar Berdimuhammedow bir kezzap, narkoman kellesi. Erdogan normal. Türkiýanyň vice-prezidenti Fuat Okaday normal. Hat yazsan daş edýär. Edem o. Size gerek gel. Size baklı durmuş gerek gel. Size pasportlu döşün açıp gezmek gerek gel. Ne için? O da hatlar etmek için jogapkärçilik almadı. Siz jogapkärçilikden açýaňyz. Şoň üçin çağırýaňyz ülkede baraňyz ok ýanyna. Ölüp durýan bolsa da aňarda gymyrlaňyz ok. Sen onu jogapkärçilik almaly. Onu ýa hökümete aýtmaly. Azen hökümete aýdanda näme oppositsioner bolýarmy? O çağın ölüp durar. Hökümete ýatla diýen on borjyny. Öz konstitusiýon haklaryny alýar. Edem bu. Näme şip bolsun? Näme çağırýaňyz ölmesin? Na 57 oğlun kimde kim aýdar ay onun öldü unakat. Bidir araşdylar. Wagt şolar şu ýerde ýaşamanlar, şolar Türkmenistanda çağır çuğuly bir-birine gatnaşyp tadakalarda, toýlarda goşular edip ýörmen adam. Baktly bolup, siziň ýanyňyzda siz direk bolup. Mejbur ýagdaýda şu ýerde. O ýerde de golluk bolman soň bular ruhdan gaçyp şonu edýär. Alaç ýok. Şu ýaly hormatly watandaşlar, men diýjek bolýanlarym, hemme güne türkmen halkynyň özüne. Türkmen halky öz identifikasiýasyny ýitirip botyr. Oňa garşy mertlerçe iksany haramzada ataly oğul işläpdir. Oň daşyndan türkmen halkynyň düşmanlary, olaň tohum garnaşlary bizim garşy işläpdir. Onu ýerine ýetirýänem hakyky namartlar beýaşmand üçin halkyny talap eder. Ine halkymyzdan şul ýanky biýhepbelerden, şul ýanky wyjdansyz adamlardan gorkup gillenip ýatyr. Ene boljak iş. Ine ikinji soraga geçelim, hormatly watandaşlar. İkinji soru ine şu ýaly soru bar. Kommentlerden gelen sorular we pikirler. Gasur Nurbayev aýa, Wagt Murat Kurbanow türkmen halkymyzyň parahat ojamyzy, maşgalamyzy dargatdy. Bu haram tohum. Gurbanow döwzany öwürdi. Halkyň arzuwlaryny öldürdi diýe. Gaty dogry elakaşdy. Goşara zat ýok. Hormatly Nurbayev. Gaty dogry aýtdy. Zara Тураева ýa. Вот только вопрос, как нам, находящий за пределами Туркменистана, соотечественников, помочь в этой ситуации. Может, через ИМО секретно написать. Вот это надо обсудить всем нам. Не надо обсуждать, надо делать это. Надо делать. Секретно, не секретно, надо делать. Каждый должен себя учиться защищать и бороться. Секретно, не секретно, через знакомых. Все методы хороши. Хватит уже говорить. Надо делать. Мы с активистами внутри Туркменистана работаем. Но не только же активисты должны. Весь народ, это же проблема не активистов. Страна же не только активистам нужна, всем нам нужна. А без вас мы не сила, мы никто. Нас что, мало же людей? Вы должны поддержать нас, вы должны помочь, вы должны с нами вместе встать. Или отдельно встаньте, отдельно боритесь, разницы нету. Курбан Аразов aýdýar. Salamu aleykum ağa. Bu haçan gowy habar bolar. Haçan düzeler Türkmenistan. Menim inni öýden gaýdanma
2007 noyabrda gaýtdym. 2007 ýylyň noýabrynda gaýdanym. Men häzir Rossiýada işleýän, sizden maňa kömek bolarmy? Hormatly Gurban Orazow, hiç hili kömek bolmasy da. Men göň aýdýan. Biz onu uňurlandyk. Biz näme uňurlanýar? Biz halkymyza problemalar düşündürip, halkymyzy galdyryp, şolar bilen diňeden birinji ýatda görüşip ýa. Biz size garaşýar. Siz hiç kimden hiç tat garaşmaň. DBT-den hem, nim apasiýonam, sizin özüňizden garaşyň. Herekete girmende boldy. Bul haramzadalar Türkmenistanyň soňky wizasy döwletine wiza gizdirýärler. İçinde täze wiza açdyrýarlar. Yani wiza ýaly migrasiýondan täze prosedura döwredýärler. Biz görüşmeli bulardan. Bular mertlerçe bize karşı görüşýär, halka karşı. Şoň üçin bolmajaklarda tama edip gezip ýörmän, bespalyazny. Abdugaly Hojamhedow ýa-da günlerim diýen Göwroglynyň boşgusyny 50 ýyl mundan ozal okap ösen gazak doganylaryňyz. 20 ýaşynda kılıçdan gan sıçradan günlerim, 30 ýaşda 9 pelden ok geçiren günlerim diýen goşyny okany bu nähil batyr mert halyk diýädik. Han şol mert halyk. Ine menim şunu gollaýan, bizim identifikasiýamyz ýetipdi. Halkymyzda özüne gahrman diýen bolsa, wyjdany diýen bolsa, intelligensiýa diýen bolsa, adalatlyk isleýän bolsa, watançylyk ýüregine galan bolsa, öz çağjyklaryna bakly durmuş isleýän bolsa, diňe agzyna däl, hereketde. Öz halkyna kömek etjek baý bolýan bolsa, häzir öňe çykmaly. Wagty geldi. Soň öňe çykanyňyz bespalyazna sizi kamçylarlar, öldürürler, yitirerler, gözleýänem bolmaz inanyň. Häzir ine çykyp durka opozisiýa güýçlenip durka çykmaly. Bizim häzir edik görüş çykmasaňyz, menim aýýan ekrany öçürýän. Bolmady, men edik gördüm, bolmady. Bu mesele diýmek men başar bilmedim. Men boyun alarym, çykyş ederim, düşündürüm, halkyda gara açarym. Häzir men gidip durun. Öňe gitjekler, men bilen ýa mensiz öňe gitjekler, öňe çykyň. Biz öňe gitmeli. Goşuljaklar goşulmaly. Biz sizi garaşýar, biz sizi çağırýar. Jyn Maýaýa diýär, Türkmen halky yaman gorkak halk, aýan galyp görüşünden diňe şu günüm geçse bolýar, ertiýiňem bir zady bolar da diýip ýallaklap ýaşamany gowy görýärler. Birinji bilenem erkekler gorkak bir jüýje, çüýşe arak içip diňe ejeň diýip gürlemäni bilýärler. Soň ýorgunyň aşagyna bukulyp ýatmany bilýärler. Başga başaýan poklar ýok. Ýöne gürlesden dilleri elýärler. Goşara zat ýok. Her adam iki adama jaň edip aýtmaly. Her adam şol iki adama jaň edenden tormaly. Sen jaň etdiň howa. Nirde şol üzüldi, şol tapmaly, ýa-da ýa ulatmaly. Onu biz edil bir ayda informasiýany ýaratyp bilýär. Aktivistler galsa halkyny zorlar. Häzir bir çykda halk gollar diýeniňiz ýalan. Biz barlak görýäs. Bu gulşy otýlar. Yalan. Hiç kim öz jany berse aňyrda dursun. Hereket edýär geleni. Hökman janyny bermek zat ýok. O 1 milyon halkdan bir kiçik möçberde adymy ölse mümkin menem ölerim. Ol bir hereketde nädelet ýa ol bir wajypla. Şu ýaly biz galmasak ýol ýok. Bize garşy mertlerçe görüşüp gelýän kezzaplar var. Psihik taýdan. Onu gollap ýören kezzaplar var. Şoň üçin men diýdim. Hormatly watandaşlar, ine sizin soragyňyza jogap berdim. Ine sizin ýanky şul efirdäki soragyňyz bolsa, tez geçirin gysga. Ýanyna baryp aýdyp bilmersiň agam. Ananyň DBT topory Berdimuhammedow tutsak eder. Ýanyna barmak aýtmaga aňyrda dursun, tutsak eder sony. Şondan bizden gorkýar. DBT toporundan gorkýar. Gaty gorkýar. Biz onu tutsak ederiz. Ölmelen bolsa ölürüz.
Hormatly vatandaşlar, başga toğra bolmansyň, şu efir gutarýan, birinji bilen size janlylyk arzu edýär we türkmen halkyndan bir edermen, hakyky identifikasiýaly bar halk dörer dip bolar dip pikir edýän. Şoň üçin adalatly üçin diňe görüşmeli. Birinji haklardan başlamaly. Soň aňarsy. Şoňa men efirimi gutarýan, siziň hemmäňize birinji bilen janlylyk we inniki efir açyrly hoş diýen. Sağ olun.